Salam gaderli vatandaşlar. Yani bir efirdem barlarly. Bir efirde. Salam gaderli vatandaşlar. Men ýene de sizin bilen birgedek Murat Gurbanow DBT lideri. Men şu öpleşimde sizin bilen esasanem şu bir kunlukda YouTube'un meydançalarına bir topar waka bolup geçti. Rozgelle çölli farada şul oğlum barada şundaşynna yani bir topar adamlar, bir topar zatlar gürlediler. Ine men şoňa DBT lider hökmünde, DBT toparynyň ýolbaşy hökmünde bir jogap berdim gelýär. Ine şu wakalar bir zady görkezýär. Bizim jemgyýetimiz ýuwaş-ýuwaşdan ösüp başlady. Ve bizim cemiyetimiz politika taýdan bilim at başlady. Politik meydançasy döredi. Politik meydançasyndan ýanky täze adamlar emeli gelip başlady. Inni ýadyňyzda bolsa, ine 7 ay mundan ozal, 8 ay mundan ozal, 1 ýyl mundan ozal politikler, ýolbaşçylar, liderler, aktivistler öz arasynda ýanky söwüşip YouTube kanallarda bir-birine haýwat atyp ýördüler. Ine bir DBT lider hökmünde men birinji bilen men pozisiýam şeýledi, şu zatlar durmaly. Sebäp bular görüş alyp baramy, bular diňe ýanky agzalygy alyp barýar. Şoň üçin şular birleşdirip öňe gitmek üçin biz köp tynaş gördük. Ýanky bular birleşdirjek bolup, bu adamlary kritikan dowul aýyrjak bolup, şoň üçin biz başta aýtdyk, inni kritika biz edemok. Sizin hakyňyz bar bize kritik etmäne, isleýän formaňyzy, isleýän ýanky modelimizi biz şoňa jogap bermekde biz öňe. Bizim esas maksadymyz şu bir kanun Berdimuhammedow bizim halkymy edýän adamy aýryp şu gurulun öňden gurulanmaýar 30 ýyldan bäri gelýän politik sistemasyny çalyşyp bizim döwletimizi, bizim ýurdumuzy, bizim Türkmenistanymyzy, halkymyzy demokratik ýola goýup, umumy sivilizasiýany ýetip öz ornuny almak meselelerini goýduk. Ine şu sebäple bizim programmamyz düzüldi, DBT programmasy. Şu programmasyna esasy birinji preambula diýilýär. Başta, ýani predislowie, başta bir aýdyljak sözler. Bütün dünýä adam hukugyny goraýan jarnamasy ýaly başta aýdyljak zatlar şu Türkmen halkynyň içinde bütün opozisiýon adekvat demokratik güýçler ýygnap şolar bilen öňe gidip şu diktaturany ýykmak. Ine şu sebäpli biz ine şu strategiýany aldyk başta. Şu strategiýa görä taktikamyz bar. Indi häzir biz 7 aýdan soň nämeler bolup geçdi we biz nähili ýagdaýda men şunu düşündirjek bolýan. Näme boldy 7 aýda? 7 aýda politik meydançasy döredi. Politik meydançasynda o tarapdaky duran adamyň şekli dogry görünýär. Hemmeler diýendir, ay bizim öňümizde şuň haramzadygyny, şuň erwetdirini siz bilýärdiňiz, ýöne detalaryny bilen gokdy. Biz şuň detalaryny açyp, ýanky Berdimuhammedowyň şeklini görkezip, arkasynda kim duranyny görkezip, bu nähili halky edýäni görkezip, şuň ýanky 13 ýylda edýän işler näme netije getirdi, näme sebäpli we şu nire barýar, nämeler edýär, online'da düşündirýän her ýanky edýän işlerini görä biz günle şoň ýanky şeklini gurmak gibi bolýar. Bizim halkymyza indi doğru düşünüp boldy. Şu kim? Sebäbi bular düşünýär erwetdigini, ýöne detalaryny bilen ok. Biz düşündiren detalary düşünenler, onda bularda anyk şekil berýär halkymyza. Şu adam kim? Şu guran sistemasy näme? Şu sistema nire eltýär? Muny çalşanyň bilen täze mesele hiç de çalşan ok. Ine şu zatlar biz görkezdik. Şoň netijesinde biz adamlara subut etdik. Şoň ogly gelsin, men waraýyn, düýji barsyn, Iklimow barsyn, ýanky Çölliýew barsyn, Döwlet Baýhan barsyn, Allamrat barsyn, sen war hiç de ýüklemez. Diňe bir ýol bar, sistemany duruşuna aýryp, konstitusiýanyňyzy maňlaýymyza goýup demokratiýa gurmak.
Şu demokratiyada her kimin öz hakkı var, saylamalı ve saylanmak. Kim saylansa şu saylansın. Yöne şu hakları şu sisteman çalışsın günden başlap Türkmenistan'ın ahirki ünetçeli ulanıp gelmeli. Şu gününe bütün dünyada şu sistemadan, demokratik sistemadan kovzat yok. Şunun için biz eğer kovzat istesek, kov maşini istesek biz meseleye salmalı. Biz nemçi da paroj alyat. Biz nemçi o ölen maşinleri iki güne dövülen maşinler alyat. Biz meseleye salyat. Şunun için bütün dünyada en adamzada gowy, bütün halka gowy, haklarını saklayan, şolary mejnarodny norma berýän, ýani şuň haky ba aýtmagyna, işlemäne, arkyň pensiýa çykmagyna, meditsin muht kömegine, hemme zatlary şu azatlykda ýaşamagyny, internetde çıkan wagty çykarýaly, valuta konvertasiýa ederýaly. Ine şu zatlar, şu mejnarodny norma, şolum demokratiýanyň ýani esasy, fundamenty. Şunun için, ine şunu getirmek için biz şu bizim hakiki şundan 8 ay bundan ozal politik meydançatyny şu derejeye getirdik. Täze bir meydança döretdik. Ine şunu devlete topory esasy güýjüni urdy. O ýerde jemgyýeti döretip başladyk. Adamlaryň aňyny açyp şolar adatlykda bizim çağdymyzda YouTube'da çıkarıp guruldyp, yani arada kelelerini açıp başladık. Şunun hakkı var. Hem arada YouTube'da gurulamak, görmek YouTube'u, Türkmenistan'a arkın giyirip çıkmak, pasportunu udoltmak, isteyen vakti konsolosluğa varsa konsolosluğun adamları, pasporttan adamları hükümet taraftan bize gulluk etmek için, servis etmek için alınan adamlar bize hizmet etmeliğini, yine şu anahtarı, şu demokratiyanın görünüşü. Yine häzir kurulan sistema şu bizim haklarımızı ayırıp diňe bir adamın hakkını bütün konstitusiýanyň üstüne, bütün bizim döwletimiň üstüne goýup, onun wezipetini prezident, yani Hudaýdan ýokary edip, men näme Hudaýdan ýokary diýen adamlar ýalan kitabyny alanlar maňlaýyna ýani owşap maňlaýyna ýalar. Gurhan şeýden bolýar. Adamlar gurhan şeýden o. Ya da eğilip ellerini uşayalar. O zatlar Türkmençiligi bizim dep desturumda, bizim ähli ata-babalarymyň durmuşynda bolmadyk zatlar. Bizi şu güne salmak, o diktatur etmek, o diktavad etmek her bir Türkmene. Ine şu zatlar ayırmak için devlete topory, daşynnaky, bütün ýani aktiv güýçler, demokratik güýçler, jurnalist bolsun, aktivist olsun, ýöne adam olsun, bir toprağın opozisyonery olsun, bir lider olsun, tapaw diýok. Şunu üýşürip, şolary diňe öňe gidip, sistemany çalşyp, halkymyza azatlyk bermek üçin programa düzdük, hem görüşdük. Şu güne çeldi. Biz näme etdik? O diňe devletede biz ine opozisyonery näme etdik? Opozisyon meydançany döretdi. Şöyle ýaş atlar, ýaş adamlar, täze atlar dörep başlady. Ol bir gow zadyň alamaty. Men gaty bilenýän. Her gün bir adam çykan ýagdaýyna men şeýle bir begenýän inanmarsam. Şonuň üçin şu adamlar çykyp, ine şu adamlar ýaly hemmemiz bolan ýagdaýyna Türkmenistan öser. Başga biz girlenip, ýani iksany opozisiýa uruşýa, bular bir-birini pokataşýa, bizim tumuşçy bolup ýanyna diýip, ay malades, oňorduň zat diýsek, onu bir tumuşçy, bizim watanyň problematiklary, şolaryň wakalary, şolaryň ýagdaý durmuşy bilenle tumuşçy bolýar. Ine şonuň üçin biz şu zatlary ýok bolar ýaly, şu zatlar belli bir derejede ýokary hil galar ýaly işledik devlete topary bilen. Hemme işimizde şu meselenin en öňüne goýanlarymyz. Birinji, arsaçylyk, pek ýüreklik, watansyjylyk, adamçylyk, bir-birine hormat goýmak, bir-biri bilen gürleşmek, agzybirçilik, bir-birini goldamak, dogonluk, parahatlyk, şu zatlary öňe goýýar. Halkymyza siňdirjek bolýar. Indi men ýanky internetde bolup geçýän sebäpleri serdeýin. Birinjiden men 2 günläp ýolda boldum, çykyş etmedim, bagşlarym ine geldi, dün akşam geldim, şu güne ýem çykyş edýän, şu mesele boýunça öň çykyş etmedim, wagt bolmady.
Indi biz mesele geleli. Biz meydançany döretdik. Şu meydançada biz bu tarapyny dogry ketgitledik. Haramda, ýani MHM, polisiýa hemme goşunlary. Korrupsiýonер çinovnikler, ýani işleýän funksionerler. Bu tarapyna da edilýän halk. Şu edilýän halkyň içinde hemme zat bar. Ynanyň. Öňün mady, indi şu edilýän halky şul opozisiýa bolmak üçin, şul haramdagy we onuň goşunlaryna garşy güreşmek üçin bize şu halk gerek. Biz şu halky östürämeli. Sebäbi erteki günde şu halk bar reformalar geçirip, şu Türkmenistanyň ösmegine çopondan başlap, ýokarky ýol başly, ýani watanyň ýol başly, hemmeler şol ýani aksiýada, şol wakada bolmaly diýip pikir edýär. Dime bir topar gelip hemme zat edip galanlarym tomoşy ýaly seretde ýene bir diktatura döýýär. Ine şonuň üçin biz hemmäňizi haýyş edýär, bolup geçen zatlardan öz pikirini aýdym. Dogry bolsun, dogry däl bolsun, ýalňyş bilerdiňiz. Her kim ýalňyşmany haky bar. Ynanyň. Meniň hem, seniň hem, onuň hem sebäbi bizim düşünjämiz intek pes baryny. Mena lider hökmünde bir düşünjem bir artykmaç bir lider däl, super lider däl. Günne öwrenýän, günne ýani adamlaryň habarlaşýan, bizim jurnalistlerimiz, bizim ýani aktivistlerimiz, bizim grajdanlarymyz, bizim ýan gözüni açylan adamlarymyň hiç tejribesi ýok. Ine şonuň üçin biz gürlemeli, biz öz pikirimizi aýtmaly. Haçan pikir alşanda sen ýani jemgyýetçilik gür garaýşyň ösýär, durmuş garaýşyň ösýär. Onu gürlemen içinde salsaň ösüp bolmaýar. Sen kim bolay? Birek ýerine gürleşip, ýani birek ýerine jeddelleşip çakmışyp pikirler, pikirler ösýär. Şoň üçin biz tanqidleýän adamlara biz diňe sag bolsun diýär. Ol bir. Indi şu halkyň içinde hemmeler bar. Tomoşçular, hakyky kritika edýän, ýani haramda kritika edýän kuhnyda oturup, ýani şunu kritika edýänler bar. Hakyky ýüregi bilen watanyna, öz halkyna, öz dogan garyndaşyna ýüregi bilen, duýgusy bilen pirjwat edýänler bar. Hakyky aktivistler bar. Ay mena boldum, indi men göreşjek diýip öňe çykan aktivistler bar. Şu küçük aktivistlerin, ýani aktivistlerin küçük toparlary bar, onuň ýolbaşçylary bar, olaryň liderleri. Ondan disidentler bar. Ýani ine Allamrat, Halmrat bilen ýani Iklimov, iksan disident. Ondan başga jurnalistler bar. Ondan başga ýazyjylar bar. Ondan başga partiýalar bar. Hemme zat bar. Ine şolary ýani düredip goýduk. Ine 8 aýdan öň haçanda lider partiýa diýeninde bir kezzap, allapçy, öz bähidi üçin nime diýen diýip hemmeler pikir edýär. Ine bir şol çalşak bolýar. Näçe? Kim ol lider? Partiýaň lideri. DBT bolsun, DÜEJi bolsun, beýlek kim ol? Birinjiden lider diýmek beýlekleriň üstü bilen saýlanan adam. Ol adam kim? Ol adam bir bilimli, paýhatly, görelle görkezip bilýän, watançy, adamlaryň duýgularyny aýdy bilýän, adamlaryň problematyny dogry beýan edilýän, şol beýan edenini analiz edip netijesini çykaryp bilýän we hemme adamlardan jemläp şolaryň ýani niýetlerini aýdy bilýän adam. Onuň daşyndan näme gylkyýatler bolmaly? Gorkmaly, paýhatly, arassa, adamın göwüne degmeler, kritikan dogry eşitýän, pasiýans diýär fransuzlar, ýani beýleki kritika dünýä garaýşy düşnükli, ýani primat edýän, kabul edýän kritikany. Ondan başga da köp muň ýani görüldüli gylkyýaty bolmaly. Näme şu zatlar gerek? Sebäbi bizim arkamyzda adamlar bar. Biz olary ala bilendir. Eger bir ýerde birini ağlasak, erti ýüzümize vurulur. Sebäbi biz orta çykýan adamlar. Ine şonuň üçin häzirki täze liderler öňkü näýlem bolsa öz gylkyýatlerini ýani gowruşturup, gowdan gow bolup öňe çykyp başlady. Bu näme alamaty? Bu bir opozitsioner güýçleriň düýpli
ýa-ni ýokary derejede taýýarlykly agzybir bolup başlap hakyky haramdaga garşy, diktaturaga garşy görüş bildirme öküp başlady. Ine bu bolsa bir topar şu halkyň içinde kicik bir bölejik bar. Ýa-ni hemmeleri töhmet atýan, yalan zada aýdyp, özüň kezzaplygy bilen özüni tanadýan adamlara halymýa şu hatlary. Şular öňe çykyp, şu pogatmaly, şulary ýa-ni näme bolsa-da tankyd etmeli, ýöne ýerden hiç tak bolmasa tankyd etmeli. Ýa-ni şu adamlaryň bar. Olar biziň halkyma. Olar bir ýokardan asmandan düşen adamlar da. Haramda biziň halkymyň adamy. Olar bir asmandan düşen. Biz köp ýalňyşlyk goýberdik. Haramdagy ýa prezident bolanyň falsifikasiýa edilen imtim oturduk, düşünmän oturduk. Ýa-ni Niýazow barsyny aglap başlaryna imtim oturduk. Bizim dogan arnaşymyz gyryp başlaryna imtim oturduk. Bir-birden her kim tutup gyryp başlaryna imtim oturduk. Ay maňa degen ok boldy. Bizim aramyzda şeýle gurun boldy. Ay politika goşulmaly. Näme etseňiz pul gazandy, hezlet, seni kezzapçylyk et, hezlet birini öldür ýöne politika goşulma. Ine şol bilen bizi bak geldi. Näme össi? Kezzapçylyk össi, korrupsiýa össi, birini allama össi, birini inanmaklyk ýitdi, agzybirlik ýitdi, moral taýdan bizim ýagdaýymyz has beselli. Ondan başga dogun allap başlady. Ondan başga maşgala bozulup gitdi, ýitip gitdi, çağlaryň terbiyesi ýitip gitdi. Diňe haramlyk ýol sürýär Türkmenistanda. Ýadymyzda bolsa her wagt 80-nji ýyllarda toýlarda tos aýdýardylar. Adalatlyk öýüňde höküm sürsin diýip. Ine öýüňde ola hiç döwletde de ýok şol. Ine şu datlary gaýdyp getirmek üçin ine dewlete we beýleki liderler gürleşip arasyna agzyp bolup başlap şonu ýüreklerine düwdüler. Men diýjek bolýan adam, liderler siziň düşmanyňyz däl. Inanyň, bize dansatdy. Biz her wagt 24 saat hukm astynda, 24 saat halk bilen işläp şolun hal ýagdaýyny görüp aýdyp durýar. Ondan başga bizi tankyd edýärler, dogry edýärler, etmeli. Tankyd eger dogry etseler, biz ösýär, biz özümiz dogruýar, ösýär. Bizim ideallar, bizim ýalňyşymyz köp. Ondan başga Allah Murat ýaly güýçlü jurnalistler ýygyňdan koglap ýatyr, dubinka alyp, ýalňyşdan hakykata ýüzüň aýdýar, gaty alamat. Mundan başga bir topar adamlar bizi ýa-ni töhmet atýar ýok ýerden. Ondan başga hökümet, öz hökümet peçadyny bizim üstümize bar ýere ýazýar. Hemme ýere şu ýat bilen ýazýar, biz terrorist diýip ýene bolar diýip. MHM doğal görünüşde bütün öz organını diňe bize garşy işleýär. Halka garşy däl, bize garşy. Näçip lider opozisiýonlary ýatyrsaň hemme zat ýatýar. Lider opozisiýonlar birleşmese liderler bunu hiç wagtdan utmaýar. Inni biz birleşip başladyk. Seredim. DÖJİ, DWT, Allah Murat Rahim, Akbel Sapar, olaryň hemme aktivistler, orta boýly, ýa-ni orta gatlatdaky, aşağıda hemmeler birleşip başlady. Halmat Soýunow, Iklimow, olaryň spatbiçlikleri var. Biz de otyr, biz de ýerýär, olaryň ýa pikirlerini ýerýär, biz olary näme dogry diýemdik. Hawa olam bir dogry da, ýöne bizim dünýä garaşymyz başga diýip, olaryň bizi bolýar, olaryň bolýar. Maňa bir topar patbiçlikler, aktivistler ýerýär. Biz sizi eşdiýär, biz Halmat eşdiýär, Soýunow eşdiýär. Men olar eşitmem diýem ama. Gaty dogry diýem, eşitdim. Kim eşitdirseň diýse eşitdim. Öz geremini alyň. Siziň telläňiz bar, aklymyz bar. Bizim ýaly. Bize berilen akyl ýaly ol. Siziň pikir edip özüňiz saýlan. Eşitjek zadyňyz däl, hakykaty saýlan. Kim hakykatrak diýer, kim akylrak diýer. Ine häzir biz şunu öwrenmeliz. Erti içinde size öňe çykmaly, bize öňe çykmaly. Hemmemiz öňe çykyp bizim durmuşymyz, bizim jemgyýetimiz has aktivdigini görkezmeli. Bütün Orta Aziýada biz iň aktivdik görkezmeli. Bizim gapdarymyzda bir waka geçýärmi? Bir häkim biriniň ziyaret galýarmy ýa-da birini erwetlik etýärmi? Baryp işini görmeli şoň.
Ine her kim, hökman, prokuratura, hökman, meclisi, her kim. Ine mu gраждан aktivnosti. Indi biz yankı Çölliyev'in meselesini aytıp gelelim. Rozgerli Çölliyev kim ol? Ine men size soru vereyim. Men şu soruğa size cevap verecek olayım. Kim Rozgerli Çölliyev? Rozgerli Çölliyev ol bir Türkmenistan'ın raýaty, gражданы. Ol näme etdi? Onun eden zatlaryny men ýa-ni suud ederýär ýa-da tankid ederýär adamda. Ýöne men bilen eden oýunlaryny men suud ediljek we onu yerine goýuljak. Indi näme etdi? DWT lideri Murat Gurbanov bilen. Ol maňa jam etdi. Orsetdäki ine ýaşuly golýat bizen baza tip gaty dedim. Bolýa şoňa. Soň geldi Türkiýe. Türkiýe gelip ýa-ni Vepa Çopon bilen bular jang edýärki. Ine sen $500 berjek diýipsiň. Ine şeýle diýipsiň. Menim olar diýdim, men videomy gördüňmi diýip. Ýok. Görmedik bolsaňyz görüň ýöne indi jang eden soň men size düşündireyim. $500 ine Bayhanam döwlet senin eşteýärsin. Soň ýanyndakylara bu düşündir şo zatları. $500 DWT Halk Hereketi, Demokratiya Vatan Türkmenistan Halk Hereketi öz programmasyna ýazdy şonu. Kimde kim protestlara çıkıp bizim vatanımız için görüşüp diýje günü tutulup kösönüp öz maşgalatyna işlemäni derek proteste gidip o ýerde 15 sulka tutulup ya o ýerde 3 aýlyk tutulup kösönüp ýörse maşgalatam kösönse ahirki şun ýa-ni protestine haramdagy aýanymyzda biz wagtlaýynça hökümete geçenmizde DWT topory birinji kararyny verdik hökmünde şu adamlara, şu gahrman adamlara $500 adam maşyna bazar nyrkyndan kompensasiýa bermeli karar çykardyrsa hökümetiň pulundan ofisiýala kararyň esasyna şulara pullary berer. 5.000, 10.000, 20.000, 50.000 tapap ýok. 50.000 adam çıkanına 25 milyon bolacak eken. Biz hasapladık şu zatları. Türkmenistan'a günlü 75 milyondan 100 milyona çevirip pul gelýär şu adına. Ine şoň 60% oğurlanýar. 45-50 milyon dolar oğurlanıp gidýär. Ine haçanla biz şoň ýartyny oğurlayan, günlü oğurlayan pulun ýartyny berenmizde halkymyza kompensasiýa diýip. Ondan biz 50.000 adamın yankı ýagdaýyny goýulaşdyrýar. Ol bir şu ýerde korrupsiýa barmy? Korrupsiýa diýmek sen iksan operasiýa edýän-de şu ýerden behwit galanýan. Hani dewletin behwidi şu ýerde? Hani korrupsiýa? Hökümet halka pul berýär. Biz şonu ýuridiski geçirýär. Bir jana açyk ýuridiski öňünden hem aýdýar. Hi korrupsiýa öňünden bir zat aýtdymy? Ya korrupsiýa şunu eden soň aýdýarmy? Yok biz öňünden aýdýas programa goýýar. Ýenen soň şul birinji reşeňetini wagtlaryň hökümetiň birinji ýa kanuny edýär şoň. Hani berde korrupsiýa? Siz aýdanyňyzda döwlet baýhan seniň ýanyndaky adamlar aýdýar. Olar zat düşünýär. Bir aýdanyňyzda logika gerek. Dime ýalanda atlar aýtsaňyz, onu adamlar ahir ösürde size ýüzüňize tüýkürip gaýdyr. Dogry düşünün. Indi $800 diýenmizde biz aýlyklaryň iň pesi $800 bolmaly. Haçanla 4-nji ýyl reformlar gutoranna aýlyklar minimum $800 bolmaly. Ine ykdysady programmasyna men şonu tehnikçi düşündirýär. Ýani sanlygyň üstünden düşündirýär. Ýöne bir söz bolmaly ýaly. Onun taýýarlykda häzir material ýetişendik. Ýa videolarda görkezmäli. Bundan başga näme? DWT pretensiýa. Bundan başga birini ağırlamış. DWT bir ýerde söz veren bolsa da kansa durdy. Kaçmadı işte. Kaçmadan. Indi bular maňa jang edip şonu aýdýar. Ine $500 sen berjek diýip durýar. Ine bize häzir pul gerek. Bize $100.000 gerek diýerler ikisi maňa. Näme pul gerek? Ine bizim 700.000 adamymyz bar. Yine 300.000 adam ýygnajak Türkmenistana gidip ine bize şuraya pul gerek diýer. Menem diýen bular, sizde 700.000 adamyňyz bar bolsa, bize 30.000 adam bölýär.
Çıkarın 30.000 adamı öňe çıkın men ýygyňyzdan gidýän idim. Şu devlete duruşy ýygyňyzdan gidýän. Imzim bolurlar sebäbi ýalan. Indi bolýa 100.000 däl 50.000 berdi ýarar. 50.000 näme çykjak? Ay bizim öz planymyz bar aýdyljak sana. Bolýa. 50.000 ýok diýdim. Onu sen 15.000 ber. 15.000 näme çyk? Ay bizim şu planymyz bar. 15.000 ýok. Soň 5.000 dülediler. Soň 500 dülediler. Soň 100 dolar diýýär. Ine kwartira bolýan ýerimizde ine seret tölemeli pulumuz ýok. Onu şundan başlamaly ekende sen näçe başga bir tarapa watan diýip bir topardaklar diýýär edýär. Ondan siz üýşüňizde pikir etmedimi öňdäki zatlary? Bize hereket edendimize öz pulumuzu goýýar. Giýje uny işläp ine men 2 gün giýje uny işläp geldim ine çykyş edipdim. İşläp şu öz pulumuzu goýýar. Biz näçe saňa berelip düşündirsem ay bolýa edişdi. Indi şunun bilen rozy geldim gepleşikler gutordy düýüne. Diňe bir gepleşik galdy, maňa soň bir jaň edip, "Agam, sen birinciden sen boş birdat diýip biz pul bermedik. İkinciden soň jaň edýärde, ine men häzir işläp başladym, maňa 450 dolar gerek şu hepden soňuna çelli. Ine işläp hepden soňuna pulumy alyp berýän" diýip jaň edýär. Menem ýok dedim, men sana näçe pul bereyim? Men maşgalamdan alyp sana näçe bereyim? Sen ýola çykan bolsaň, özüň ketgitlemeli, öz ýagdaýyňa özüňe jogap bermeli, inim diýdim. Şoň bilen goýdy. Ine şoň bilen men şunuň bilen hiç ýeri başa gepleşip geçirmedim. Bir topur ýalanlatlar tapyp ha dedim. Ine şuny Muhammed Düýeci bilen gepleşdik. Men prozasiýnikler bilen görüşýän. Olar bilen görüşdim. Ine olar jaň etdim. Şuň ýagdaýyna näme kömek bilen hat gerek bolsa, zat gerek bolsa şol Moskwada Şeremetьево olanna. Aýdars diýdi, biz işläp dursyk gaýra dedim. Bizde näme kömek aýdyl, biz kömek edeli şu watanymyz şu sypdyrmaly diýip. Ýa gürleşdim. O ýerden adam eger agyr ýagdaýynda bolsa, bilen düşüp gördük agyr ýagdaý. Imsimje agzymyzy ýumyp çykdyk şo ýagdaýdan, öwrüňi çykmaly. Şeýdip biz ýa-ni özümizi formirawat etdik. Şuraya güýçli boldy. Bilen başda buraya geldik. O ýerde öz ýagdaýyna, kyn ýagdaýyna garamazdan, mu kömek edýänden garamazdan hemme opozisiýa yalan pohbaryn dökdi. Düşünme. Ondan ýa-ni men çykyş edip aýtjapdym, bolum provozasyony saklady. Gaýrat et, Murat çykyş edip hakykat aýtsaň, öňüm şunu ekstremist ýalar, şunu iýine iý berýär. Türkmenistan diýdi. Bolýa diýip goşulmadym, bolýa. Düşünýän, söwse de bolýa diýip. Düşünür da ýa-ni ýolun gitdigiçe akyllyna düşünürdi. Indi olam geçdi. Muhammed Düýeci bilen görüşdik. Şu ýa-ni ýagdaý çalyşan soň biz şunu efira çağırıp gürleşebiler. Näme pretensiýa bar bolsa, şunu ýa-ni jogap bereldi. Muňa hiç ýer sorag bermäli plan düzüşdik. Bolýa. Indi bazaryn men şunu efira goýdum. İýerden jaň edýän muňa hemme telefonlar şu dünýäde bar bolsa tapyp jaň edýän 3-4 telefon. Provozasyýnyňa aýdyp haýş edip ýemerden urutdurdum. Iýerden şu ine agşam gürleşeli gorkmasym. Bir soragym bermer, diňe jogap berer soraglaryna. Ine bize sorag beripdir. Biz şey diýipdir. Tapaw diýok, ýalňyşmada biz jogap bereriz. Şuňa ýöne soragajak gelip gorkma diýip oňa da mesaj goýdum. Son bir yer çykdy, ýa-ni bir azat, ýene bir zat, 3-4 adamysy. Bir geljek, egerde meýerlik azat gelse menim gelýär. Doňunja meýerlik azat berdi näme işleýär? Onu bize töhmet azat diýen. Sen çykdyň, bize pretensiýaň bar. Gel düşmüş. Biz sen ýa o ýerde gurjak bolamyz, ýa üstüň gyýyljak bolamyz. Aýtdym bolýa, biz kiçilik görmän jogap berjek diýip sana aýdyp otyr. Aýtdym men ol 300-y 500-ly gerekler. Gelsin, gelmese ine 20 nollarla men şu hakykaty aýdýan diýdim. Jaň edýär. Ine şeýle jaň etdiň diýipsiň howu, aýtdym, düşündürdüm men şonu. Inim näçe beýdýär? Biz hiç bir sana ýamanlyk etdik howu. Sen ine şunu diýdin, men gürläme aýtjary. Sen edýän işleriň ekstremistiniň aňyr baş, men imsimje otyrna howu. Nabarot şunu şey etmeýärlik bollan zat diýip. Näme etdik sana?
O niýeden tapýan o gepleri? Ay meňe plan aýtdy. Kim aýtdy? Ay şu ýerde 10 ýaşdan oglan maşallar aýtdy. Sonra şolar meňden ömrüne gulaş gördülermi? Näme gurrun edýän? Senden eşdýän diýdim onu, o zatlary. Men bilemok. O bilmeden gurulma diýdim. Näme çyk gurulýan? Sen ine 20:00 çel ya çykşedy aýt ya da men hakykat aýdýan diýsem, gurrun ýok agam men çykşedy diýip, ýani çykşedy ya 5 minut efir alanda jaň edip, ine men çykşetdim diýär. Bolýa menem inanýan o. Çykşedende de men seyretmedim, oğlunlar diýär. Men sizi bagışlayan diýär. Wah, doňjan, sen biz bagışlaýar, biz öňde günäkärmi sen? Senden gurleşen zadyma sen bagışlama soğurmaly. Halkyň öňüne çykjak bolup pul alýan adamlardan sen bagışlama soğurmaly. Bir topar kezzapçylyk edýän, sen bagışlama soğurmaly menden. Näme men senden bagışlama soğurmaly? Ola bir üstüme töhmet atýan, sen bagışlama soğurmaly. Sen özüň diýdiň, men bagışlama soğurat diýip çykyş edernidim. Arzadyň, ýüzüme serdi. Özüm video bilen gurleşýän, ýörüýte. Men hiç kimin gepini ýazýan bolan, men inanýan. Şonuň üçin ine häzir aýdýan şu kim oral Rozenli çölýär. Yalançy, haramzada, ekstremist kılıklary bar. Bol Allah'dan çağırıp bir topa haramlyk edýär. Ine aktivistam däl, hiç tat edýänemden halk üçin ýöne gowja gurulýar. Aşgabatda ýaşap şurýan adam görmedim men. Bütün ömrümde. Kiçilikden bäri. Ine şu kim Rozenli çölýär diýende ine şu adam, ine men şoňa şeýle baha berýän, öz sözüme tasdikleyen şu sultanlar oluyor. Şimdi başka kurum. Devlet Baykanov ve onun Hapa kanalı boyunca. Men o yere barman çağırsa da çağırmasa da sebebi dine yalan kurumlar. O da koşulacağım diye. Bir belirlik geçetim geliyor. Şu yerde men bir Siriyan adamma Hanamov Nurhamet Çarıyık. Şu näme şunun arasında edip diyor. Anıp yan kelleme gelýän idea ýok. Şoň üçin ine ofitsialna Nurmat Çarıçy bilenýän ýaşuly sizi biz hilýär köpden bäri. Siz bir hormatlanýan adam. Şu ýaly hapadatdan ýanyna barma. Bize goşulamda okmy. Men asta ýürüýte bardym sizinle gurleşmäne. Bir gün maňa wagt berin, men pozisiýama apellat ederim. Zat men sizi gowlaýan diýdiňiz. Özüň seredin, gollamaň, kim gollasaňyz şonu gollaň, yalançylyň ýanyna, hapadagyň ýanyna barma. O ýerde kim bar? O ýerde Döwlet Baykan bütün ömrüni adamlar Allah gelýän. Başga bir aýal maşgala, balagyny başyna çalnan, bir toparda aýdýar, hapa sözler. O ýerde biz opozisiýa degişli zat ýerýär. Olar aktivism däl. Olaryň bar etjek zady şu MHM planlaryny amala aşyrýar. O näil planlar? Ine bizde maglumat bar. 1000 sany MHM-şni opozisiýon içine goşulyp, içine ýerip, şolary diňe bulaşdyrmak üçin. Ine siz üns berseňiz, öň bir men şolara bir şeýle at taktym. Erwetlik bilen näl bir gadyn bardy. Şo gadynyň içine hemme opozisiýonlar sokdular. Aşağından Berdimuhammedow, Jadan, Hramov, MHM oda typ şunu gyzdyrýar bir gadyny. Bir-birine söýüşdirip, ýa-ni içine de tomaşçylar goşup, bular ay daş etdiň agam, beýletdiň. Ine şular ýa-ni gyzdyrıp bir-birine ýa-ni şu gadynyň içine çykma diýip etdiler. Biz ýene şu gadyna barýar. Bir-birine ýalyn tökmetler atdy. Tankid etmeli gurun ýok. Seýdiň Allah'mra. Ine dün çykyşyndan soň men jam etdim şoňa. Diýdim, inim berekelle hakykat aýtdym, ýöne gaýrat etdi, şu hakykat sakla sen. Erti men ýalan söýlesem, maňa düýji ýaly şu bolşuny git diýdim. Şu ýaly ýa-ni adamlar ösünne zadetine biz bilenýär. Näçi? Bular bir diktatorada, bir adama da ýol bermeliler. Gaty. Ine bizim erti kun näme kellem çaşyp bilýär. Şu adamlar, şu ýaly adamlar daş döwründe bolsa, yerini bilersin. Şonuň üçin ine şu ýaly ýagdaýda tankit bolsa bolar. Ýöne bu töhmetler, ýalan gurulmalar, bir topar agzyny doldurup bilmedik zatlarny gurulamak ol
Men pikrimce bizim halkymyzy umum herikden başa tarapa gitmek. Şolar bolýanym ay daş etdim, dogryny aýtdym zat, ýa-ni şoň dogrusyny barlaman diýenlere aýdýan. Şol ýerde soragyňyz barmy? Şu kim barada aýdyran bolsa, şoňa soragy. Dogrumy şol diýip. Çykyş edip düşündirir şoň. Jogabyny berer. Sen biz publik adamlar, biz ortağa çykdykmy? Bize kim soragy berse biz düşünýärmi? Biz soragydan gaçmaly. Öň dewlete ýürüýte gyra çekilýärdi, sebebi diňe töhmet soragy bardy. Inni hada soragylar düýp bolup başlady, bizim jemgyýetimiz ösüp başlady. Ine men şoňa gaty berenýär. Şu bolup geçen zatlary ünsem beremok ýöne şul nähil bizim jemgyýetimiz şul haramlyklara jogap berene men berenýär. Sebebi maňa agry şumundan meter agry gerekler. Ananyň bir topar döwletlerde ulur syna hormama men şolary moral taýdan, filosofiýa taýdan okuw berýär. Tırnawka geçirdiýän menden köp soraw, durmuş garaşym seýdýärler, öwrenýär. Men şolara pikir berýän. Onuň daşyndan Fransada ýa beýlik döwletlerde işleyen biznes partnerlerin, politikler hormat koyuyor. Yeterlik mi şu hormat? Bunun yeter hormat näme gerek? Men bir inte kiçi yaşıma onun yeter. Men bir ulu hormat alar ýaly bir super adam diýen, men ortaça bir adam, sen ýaly ütköşki ýerim ýok. Şonuň üçin men hormatym üçin çykyş etseňiz etmeň çykyş. Ine şu baha, şoň eden haramlyklaryny, şoň eden yalan vaadalary, yalan sözleri, opozisiýa bir gyra akydip şolary ýol başy opozisiýa lider bolsa kim bolaýdy? Hapa şolar, öz mähbidini, adamlary uwadatlyar, yalan zatlary gürlemänleri her kim bizim jemgyýetimizde şoňa baha berip öwrenmeli. Kimde kim çykyp aýdap gelse öz pikirini aýtmaly. Liderler hökman suratda baha bermeli. Men şolar golýan, ýa men şolar gollamak. Biz gaçmalýar endi. Haçanda biz şonu edip dursak, onu töhmetçilik pis elýär. Sen yüzü derrüp açmıyor. Onu diýmek tanqid bolur, ýöne tanqidin hiri ýokary bolur. Hakyky tanqid, hakyky ýalňyşlyklar aýdylar, onu biz agzybirlik ýa-ni köpeler. Şonuň üçin biz şoňa öwrenmeli. Ine şoňa men baha berişim, şul töhmetler, yalanlar, şul adamlar halky bulajak bolýar. Emheme gulluk edýärler, diňe haramdagy işleýärler. Haramda şolary esaslanyp öz proýektlerini emheme bilen geçirýär. Onuň içinde bir toparyň informasiýasy bar bizde kimdigini aýdatymyz ýelen o. Entek sultanlaryň ýygnapdy. Başga ine şu ýaly. Ol rozgelinem ulunýarlar zat edýärler. Ola bir on kellis ýerine, o 27 ýaşynda seni oýnap dursalar kellen ýerine. Onun bir kezawun biri yankı şunu diye. Şonun için ine şunu baha şeyle. Ine yeni bir aýtjak bolýan zatlarym, ine teredim biz meydançada. Biz sögüşip duruz. Politikler, yankı opozisyonerler, disidentler, jurnalistler hemmemiz bar. Biz halk bu tarapda. O tarapda haramda öz goşuny bilen. Halk iki bölünýär. İçinde halk, daşyndan halk. İçinde de opozisyonerler var, içinde de küçük liderler var, içinde de ulu liderler var, özüm gürkeden oklar, yöne bak. Indi biz näme? Şu ýerde şu 4-5 tane adam çykýar, biz halk, biz näme? Şolary düşündirjek bolýan, siz halk däl. Siz halkyň bir kiçik bölügini, bir näçe adam. Bizde 5 milyon halk var, siz 5 milyon. Özüňiz kesipler, siz näçe prosent? Ine siz halk diýseniz, onda diýin biz 5 milyon halkyň 0,67 noldan soň 1%dan däl diýip aýdyn şonu. Sebäbi biz halk diýenigizde ýalňyş ýaňyp, halk şeýle pikir etmeýär. Ine şu ýaly. Indi näme bolup geçýär ýa-ni politik meýdançykda. Politik meýdançykda biz politikler, jurnalistler, aktivistler, ýöne grajanlar, ýöne jemgyýetiň adamlary ses bermeli. Biz bardamyzy gökölmeli. Gurbanow näde boldy diýämi? Çykyp aýtmaly. Allamrat näde boldy diýämi? Çykyp aýtmaly. Ahmet Sapar näde boldy diýämi? Çykyp aýtmaly. Düýj näde boldy? Çykyp aýtmaly. Ýöne dogryny aýtmaly. Töhmet atyp, ýa-ni söýüp o zatlar gürlemeli.
hormat bilen gürlemeli, medeniyetli ve öňe gitmeli. Onunla biz haramdan bar bize karşı goýun ýanky torpedalaryny ýaýas. Sebäbi biz medeniyetimiz bilen ýaýas, akyllyk bilen ýaýas. Onu urşam söýüşem bolmaz. Indi yara galyp söýüşjekleri aýdýar. Şol edýän hereketlerimiz ekstremizm diýilýär. Hiç wagt gürlemäň, hiç ýerde şu zatlar. Ine ol yalın, ol ot. Ol näçip ot? Ol ölmeltýär sizi. Sizin ýanyňyzdaklar ölmeltýär. Olar bilmese de ýa-ni ýanyňyzda bolan üçin ölmeltýär. Hiç wagt şoňa barma. Ol yalın, oduň maňasy yalın, gyzgyn. On haramdan garaşyp duranda şunu etmeň şonu. Biz diňe parahatlyk ýol bilen, diňe hemmämiz galan ýagdaýynda, 10 adam galan ýagdaýynda ynanyň bir atma, gorkarlar. Bular gally, hemmeler galan, jogap ene edil ertesi gün jogap bermediğini bilirler. Şoň üçin atom bolmaz. Haramda balagyny çykaryp gyýraýsym şöyle, hiç kim atmaz. Sebäbi olar düşünür. Ine şonu isleýär. Ine bizim planımız. Niye biz şunu batıp alacak? Yararsız bolya, yararsızdan bolya. Häzir 70% dünyada özgörşükler, yani çalışmalar, dine yararsız. Yararlı edilenler, son yine 5-10 yıllar içinde sögüş gazını uçturýar. Sebäbi bir tarapy ırza bolmaýar, yararlı bolanda hemmet yararlı edilen o. Hökümet suratda bir kiçik topar edýär. Diýmek şo topar yararlı geçenine birden utaýsa, erti beýlekler diktatura edýär. Bize bu roýalat berek. Düýümden. Men Muhammed Düýjiňem şu zady isleýän noktagyny dogry bilýän. Sebäbi muňdan günne çekiliş, gürleşip, käwak sögüşip, gülüşip ýöne öňe barýar. Şonuň üçin oňa da töhmet atmak näde bol diýip pikir edýän. Şu problema ine şuraya bolunny, rol bilen ýa beýlek bilen, rol geldi bilen näme çözülýär? Açyk efire çağırılýar, gürleşilýär, pretenziýa goýulýar, beýlek jogap berýär, jogap bermese boyun alýar, boldy. Oň bir ýanky ýalançy, töhmet, bu bir topar zatlar, ýanky o 2 ýyl mundan tar öňki ýanky duýtaryň taryny çalmak natır gerek. Biz öňe gitmeli. Indi ol bolmajak zatlary biz ýadydan çykarmaly. Biz diňe öňe gitmeli. Başalaç ýok. Indi öňe gidende ine şol ot mu näme mi diýip sizi düşündireyim. Hawa ot. Odamda ýalyn öňe gitsek. Näme şu gün Haramguly Berdimuhammedow halky ýagy dämi? Ýagy eden okmy? Olam bir ýagy. Ondan beter ýagy näme gerek? Her maşgaladan ölen adamma. Her maşgaladan özüňiz gözüňizde saklaň. Eger 30 ýylda şu ikisi bolmasa, idiotlar bolmadyk bolsa, ölerdi ýöne munça adam ölmezdi. Munça adam maşgalalaryny bozmazdy. Munça adam ýüreginden tutup, ýa sistema çydaman, şu psihik dawleniýasy hökümetden gelmän, özüni kas etmediler. Ýüregi agyryp tappa-taýyn ölmediler. Ýa bir topar viruslardan ölmediler. Biz enatamyň ýanyna otururdyk. Enatamyz ölünni o minimum onlar 7'sini, 3'ünü, 40'ını savurdık. Bir avrayını vurdık. Ona ama ettirme yağı değilmiş oğlum. Bizim halkımıza. Onu biz diýýärji men beýleki liderler, adamlary oda taşıyan bolsa, görkezin bize ýol. Şoň otsuz ýolny görkez, şoň ot diýen bolsaňyz, beýleki bütün dünýä halklaram ot dälle, öz hak hukuklaryny almak diýen bolsalar, onu men düşünemok. İksany bir zadyň iksany düşünjesi bar. Näçip gazaklar, belaruslar, ruslar şu oda gidýär, çykyş edýär, gurulýar, bular gelip burýarlar, şonda da çykyş edýär, diýär, urulýanlary bir kanun. Bular basýarlar, ol ot diýär, türkmenler alanda bu otmuş. Düşündirmäň şonu. Men çykyş edýänlerim, özüm howpa goýup, maşgalamy howpa goýup, bu ot diýärmi? Ya bu ot diýär, ýöne halk çykanda bu ot. Şulan bir düşündirim men. Ine size soraw berýän, şu videoň aşagynda kommentariýalaryňyzy ýazyň. Şu otmy, şu ot diýärmi? Bir topra yaragalmaly diýär, ola oduň aňarsy. Onu etmeli. Onu
Göne şu yaralanan ve daşta ölen adamları prigorit etdim bolýar. Biz gülli şu karşımızda yara bilen gelse gül alıp öňüne çykyp ine biz size karşı değil, biz şu öz haklarımızı ve sizin haklarınızı almak için gelýär. Ine güller size de şonu berýär. Feridin biz yaraksaz deyip ine şonu etjek bolýar. Hani ot şördü? Hani ot nerede şördü? Hawala yine 30 yıl otursan ot bolýar. Bundan beter ot bolýar. Ine bular näçip şonu niye? Ine şu ot haram buli bul erwede adam değil, bul bilen ok. Yani yerdek bolup geçen zatlar. Bunu ministr alýa. Bul halky eden ok. Bul aydım aydıp gedişi görýäňi da halk üçin aydım aýdýar. Bul ýanky halkymyzy azar eden ok. Şo wezipede oturup hiç rahat etmeyen ağır günü ol şolary prigorit edýär. Yani ölüm diýip. Men hiç rahat etjekkä, ýöne hiç kime de ettirjekkä diýip wezipeni saklap hemmeler gysyp hiç kim şondan çykmaýar prigorit edýär. Bilýärmi şonu? Ondan beter. O sen ölüp durkan doktorun yanına barıp operasiýa etmeli seni. Olam bolýar diýip ellerini ýeňe bolup wagt çekip sen ölmegine garaşýar. O prigorit etdi dämi? Egerde başga doktor bolan bolsa derrä operasiýa edip seni ayağa kaldırdy. Ol bolýan beýle diýär. Ine edil şolwaka şol. Başga bir mudiýeti, ýa-ni bu mudiýeti ine Serdar meňden bile okudy, gowjy oglun, ine şul ýa-ni akylly, paýgatly, ine şu bize kömek eder. Ine men şu bolandan men erki deputat bol, men sizin haklaryňyzy goran. Otsuz biz alars. Biz nime ederiz? Näme gurun ne diýemem? Şu sistema çalışmasa, ol Serdar diýeni, Batyr diýeni, Göroglu diýeni, sen bol, men bol, kim bolaýsyn? Diktatura ýetýär, dogunjan. Ol politik sistema onu düşünmesen, düşünýärden sonra, döjden sonra, Akbesapartdan, Alymratdan, Iklimoflardan, ýa Harmaratdan menden sonra bizi jikmejik düşünüp beren şol zatları. Bir düşünmesen, halkyň ortasyna çykyp pikirini aýt, sen pikirine görä ýa-ni çekeleş, düşün. Onu düşünmeyen hemmeler tökmeden çykdy ýa-ni. Ine bu şu bizim hereketimizi diwetemde hemme opozisiýa öňe aktivist ýan adamlara halk şulara wada edip, halk şulara niýet edip garaşýar, maňa gülmeýär diýerler. Biz gatyna niýet edip, gelin kömek edin, alın şunu, ölürdi halis gyrdy diýen sözlerini biz ýa-ni jogap berip hereket edýär bolýan. Ine bu odat ya inanmam şular iyiden gidemem. Oturmayan 30 yıl. Hemme zat gülýaly bor. Biz ölüp gideriz. Bizim çağlarımızdan gül bor zat diýip bir bolmajak zatlar. Bir Hudaý sakladyň. Ine men şuları size düşündirjekdim şu çykyşymda. Başga da maňa soramyz bolsa ýazyň men ya kommentariýada jogap berin ya da size çykyş edip aýdan. Men size näme düşündirdim? Rozegelli Çölliýew kim? Aktivistler. Aktivist diýer, şoň aktivist eden işem ýok. İkinci, Döwlet Baýkan we şoň topur kim? Yalançy töhmetçiler. Olaryň kanalyna barar ýerler. Hudaý saklasyn. Üçüncü, bizim ýanky häzir täze hile çykdyk, opozisiýaň täze hiline düşünjesi, edýän işleri täze bir sistema geldik. Heýwer pikir edýändigimi? Sapar Muradow bilen ýa-ni DWT ýa beýleki üýüşüp ine märiwe kömek edýärler ýa başga ýok. Ine başlada. Ine şu agdybirlik dälmi? Bu hakyky agdybirlik. Siz pikir edýäňiz agdybir bir adam bir baýdak goýýar, ýygynyň stroýlap gitmek. Ol agdybirlikler bu tordy 70-nji ýyllarda. Diňe bizde de bar döwletlerde häzir kelli pikir agdybirlik. Seredim. Allah Murat. Ýaşamy bir aýtdymy çykyş edip? Ýok. Ruşen, şonu bir aýtdymy çykyş edip? Ýok. Sebebi namysy bar, wyjdany bar. Hükman aýtmaly pikir edýär, çykyş edýär. Ýalňyşda ýalňyşar, dogry aýtsa dogry aýdýar. Öz pikiri, öz wyjdany boýunça hereket edýär. Menem wyjdanym boýunça hereket edýär. Men şu zatlary belläp geçmen hökümanty uratda, siýa şunu halka alýar. Özüne halk, biz halkyň ýan gaýdyşmaýaly 5 adamy, 5 milyon halkyň özüni hasaplap gören näçe prosent bolýar. Halkyň ýaryna baran o. Şonuň üçin uly ýaly adamlar halkymyň içinde bar.
Biz problemleri galdyryp, birimiz bilen, birime kömek edip, agzy bir bolup şul haramda aýyrmak ugrundan bizi sowjak bolýar. Şundan sowulmaly. Gaýra dedim, akylrak düşünşelim. Bizi oýnayan emheme işgärlerin öňünde oýnatgy bolmaly. Ine men size bir aýda diýin. Emheme işgärlerin ýöýüte kibir addiýaly bar. Şoň ýol boşaty şatlyk Golliýew. Ine şu atparýar. Günne ertiden akşama çel addiýallary bilen bize garşy kommentariýa ýa onu bulaşdyrýar, bunu bulaşdyrýar. Yani şuraya ýaly yalançy yallaklara informasiýa berip, bulun kellerini çağırıp, bunu wada berýär. Ine şular ýalatlar bolup geçýär. Şoň üçin biz haram bolyň garşyna da biz bütün döwletiň garşyna görüşýär. Sen döwlet däl, hökümetiň garşyna. O hökümetiň hem diňe bir ýol boşdy, haram boly, şulary şantaj üstülen, korrupsiýa etdirip, ýalňyşlyklar etdirip, şulary gysyk gelýär. Etmeseňiz odan nepeli. Ine bolup geçen zat. Ine şunun bilen men öz gysga çykyşymy utarýan, hormatly adamlar, egerde sizin başka pikirleriniz bolsa kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Dogry düşünin. Biz öz liderlerimizi, aktivistlerimizi, kişi grupaň liderlerini hormat goýmaly. Bular öz durmuşyny ortaga goýup, riske çykyp, bizim watanymyz üçin, bizim geljegimiz üçin görüşýärler. Näme şulara tökmek akmaly? Men düşünemem. Bulara biz berekeler diýmeli. Ýalňyşlary tanqid edip dogurlamaly, bulary ýa-ni ýyzyna durmaly. Erti şulara bir zat bolsa böküp çykmaly, şolara halat etmeli. Ýene-de şolara mümkinçilik döretmeli, görüşmäni. Egerde biz görüşüp bilmesek, onda bir şeýle golluk etmeli. Ne şuraya edenmede bizim halkymyzy hiç il diktator ýeňilmez, düräbilmez. Şoň üçin beýik türkmen halkyny diňe